Salam vatandaşlar, salam Halmira daga. Men bir goşgy ýazdym halkymyz üçin. Şu goşgymy okap berjek. Bu goşgyda siziň dünkü eden çykyşyňyzdan soňra bir hil dilime geldi. Şu Fatma Doganmadyň ýagdaýyna has gynannym. Kuştaýdan Fatma Doganmada jan saglyk dileýän, ýüregine giňlik dileýän. Allahan başyňy dik etsin, çagajyklaryň üçin ýaşa, çagajyklaryňa gowanyp ýaşa. İnşallah halkymyz bolup işip bir çukura tükürür diýip umyt etýän, belki hemmemiziň başymyza gelen bu ajadatlar geçip gider, hiç ýyl bolmadyk ýaly halkymyz giň bolun. Hemem şu taýda şu wagtga döwür barada hemem adamlary bir ayaga galmak üçin çagyryş etjek, goşgusy bilen şonu kap bermekçi. Aç goduňy oýan halkym, aýaňa gal dayan halkym, çekken jebir jepalaňa namasyňy oýar halkym. Aýlar geçýär, günler geçýär, giýje geçip güneş çykýar. Halkym bolsa şol dükkanyň öňünde döwüm çörege darlyk çekýär. Allahym bermiş türkmene yer üst, yer ast baýlygyny gul bolup işlemek üçin dälle, halal baýap tanamak üçin aýlygyny. Size hiber barmy namaz? Diýýänsiňiz öz ýanyňyzdan döşüňize kakyp men erkek, emma erkeklik ýeňil iş däller, erkek bolmakly üçin bolmaly däller gorkak. Erkegiň eline pörmi, gözüm ýatdan çykarmaýar görenni, beýik Allahyň öňüne dälle, gulunyň öňüne dyýda çökermi. Şumy siziň erkek bolup bilşiňiz, hany siziň namusyňyz, aryňyz, ýa-da ýokmy siziň owul gyýdyňyz, asnat getirmeň, türkmen biziň adamyz. Kimse keyip çekýär, kimse haýp, kimse ah çekýär, kimse gaýyp. Oýan gerçek ýumrugy namusa göz yummak aýpdyr, aýp. Biz dymdykça depe çykyp tan soýnady doňuzlar. Biz dymdykça açlyk horluk bar kurdy. Eneler atalar ýat ýurtlarda gul bolup çagajyklar ene tasna zar boldy.